ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. Aya görmedinmi we bilmedinmi ki Allah tebarek ve taala asmanları we yerini hak bilen ve hikmete mutabık halk etipdir. Eger Allah tebarek ve taala istese sizi yok edip sizin yerinize başka täzeden bir cemaatler halk ederdi. وَمَا ذَلِكَ عَلَى اللّٰهِ بِعَزِيزٍ. Sizi yok edip täzeden bir cemaatni halk etmek Hudaýa müşkil değildir. وَبَرَزُوا لِلَّهِ جَمِيعًا فَقَالَ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا مِنْ عَذَابِ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. Adamlar kıyamatta kabirden çıkıp Hudaýyň huzurunda durup hesap bermäge zahir bolarlar hemmesi. Yani müminler de kafirler de. Pes kafirlerin zaifleri Hudaýyň azabyny görüp öz başlyklaryna mutekebbirlerine aýdarlar. Tahqiq biz size tabıqdyk. Indi siz bizden Hudaýyň azabyndan bir mikdaryny aýryp bilerseňizmi diýip. Mutekebbirler aýdarlar, eger Huda bize hidayet eden bolsady, onda biz de size hidayet ederdik. Indi çe bitaqat bolup dady bidady deyli, çe sabr deyli beraberdir, netije bermez. Bize halas bolmak ýokdur we nejat tapmak da ýokdur. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. İş tamam olup dozahylar dozaha dahil bolup cennetiler cennete dahil bolandan soň şeytan aýdar tahqiq Allah tebarek ve taala sizlere dogry we hak wa'de etdi. We men size wa'de etdim amma men wa'dede halaf etdim. We men üçin size hakimlik ýokdy, lakin men sizi özüme muti bolmagy çağırdım we siz de öz ihtiýaryňyz bilen maňa muti bolduňyz. Pes indi maňa melamet o aýbetmäň. O özüňizi melamet edin. O özüňizi aýbedin. Ne men sizi guturup bilerin, we ne siz meni guturup bilersiňiz. Men ne sizi nejat berip bilmerin, siz de maňa nejat berip bilmersiňiz. Tahqiq men ozol meni Hudaýa şerik etmeňizden bidardyr. Tahqiq zalimler üçün nihayetde güýçli azap bardyr. وَأُدْخِلَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ تَحِيَّتُهُمْ فِيهَا سَلَامٌ. Bu ultor adamları ki iman getirip salih amellerini kesbedipdiler, cennete dahil ediler. Ol cenneti ki on gasırlarının, bağlarının aşağından sular akyardy. Şolar şonda hemişelik bolarlar. Özlerinin perverdigarının hukmu bilen. O şolaryň bir-birine etjek ihtiramlary salamdyr. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Aya görmedinmi, bilmedinmi? Size düşünülecek bolup Allah tebarek ve taala ne tariqa beyan etti? Bir meselini, yani kelime-i tayyibani. Kelime-i tayyibe bir yaxşı bağ yanıdır ki özünün rişesi ve kökü yerde sabit o mehkemdir. Şahalar asmanlıdır.